Türkmenistandan gelip poşan habarda aýdylmagyna görä, şu ýylda 11-nji synpy oturan uçurumlaryň iýun aýynyň birinde geçiriljek döwlet egzamenleriniň türkmen dili we edebiýaty dersinde okuwçylara düzme ýazmakda Türkmenistana gelmişek Hramow tarapyndan işlenip düzülen temalar hödürlenildi. Ol temalar halkyň arkadaly zamanasy, zelili watançy şahyr, Gahryman arkadamyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Döwlet kuşy romanynda Mälik Gulaganyň keşfi. Görüşimiz ýaly Türkmenistana terrorist hökümetini döreden gelmişekler we şolara hyzmat edýän türkmenler öňden gahrymançylykda hiç ady belli bolmadyk adamlary gahryman edip görkezip ösüp gelýän ýaş nesle yalan bilim we bilgi berip olaryň aňyny zäherlemegiň üstüne iş alyp barýandyklaryny gürrüň berýärler.